Ýazyň. Taňa da men berjek maslahatym, senen bir videojyk goý. Düşdüňmi? Bize konsulluk tarafından howp bar. Farhat Durdiýew konsulum İşgar Merdam Mustak tarafından Muradaga bir güççül. O Türkiýede pähliwanlar. Hemem Orazi bir oglan we marly oglan. İkiteli de ýaşaýar. Şadyk Şeýhiň narkotik işlerini satyp berýär, biznes pul etdiler. Farhat etdim bagyşy. Şo taýda Oraz, Pähliwan, Muradaga. Şo taýda üçüsiniň pul goýdular, ortak şo narkotik biznesler edýär, ikiteli de ýaşap. Direkt satdyrýarlar. Afganlar. Адрес есть. Ага. Адыл тоже там. Адыл Списке. отдельный барига, он этот другого людей аляза, адыл отдельно. Adılın öz oğulları var. Pervan dağlarım özleri satıyor. Belki sivazlar bar olsa bardır. Yani her kim öz adını bizde. Nurana kim? Nurana meni kim onukdun mertaniya Nuri. Şutaýdan bir zat aýtjakda, täze dönüm täze girip görünnüňizden madyr belki içiňizde şule efir diňläp, şu Merdam Mustakyň buyrugy boýunça hereket edip görünnüňizi aýtjak bolan zadyma. Bir de geldi o habar, Merdam Mustakyň konsulluga bir iş düşüp gelenlere, maňa senýal bolanlar gerek, maňa ene şu aktivistlere garşy, nämelere garşy diýip adam çöpläp, olara şu deň işiň zilýony, eger şu diýenmezseň şeýle diýip, bu işni biziň bolan hukumydy, biziň özümizde galan hukumydy, şular ýala edip satýarlar. We size aýtjak zadym, siziň hem düşjek günüňiz iň soňundan şu wagtky ulanyp hökümet her adam taşlayandır, siz ýatdan çykarmaň. Ulanyp siz soň wara, soň bir buyrugyny edersiňiz, ikincisini edersiňiz, üçüncüsini has agyrak zat talap eder, onam edip bilmersiňiz bolan siziň özüňiz basarlar. Entizaýden. Birinji siziň özüňiz gidersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, özüňizden oýnatmaň şulary. Halk her wagdam hakykati görüp dur, halk köplük, halk güýçlüdir. Gorkorada zat ýok, ýöne şular ýaly bir kanun zatlaryň içine girmeň. Girseňiz puşman boljak, birinji ýene özüňiz bolarsyňyz. Başga hiç kim bolmaz. Men size aýdaýyn. Ben günüme düşýärmi? Ana sapar gelen gününe düşýäňiz şonda. Sizem düşýäňiz. Ýazyň. Taňa da men berjek maslahatym, senen bir videojyk goý. Düşdüňmi?